Halypa, ine şuny sorag berjekde meň içimde bir sowal bar. Meň özüm aýdym aýtmagy gowy görýän. Siziň aýdymlaryňyzy hasam gowy görýän. Indi şeýle sorag. Bagymdan gel gül bereýin. Eger-de läläm isleseň bir aýdym. Sensiz aýry ýyllar geçdi. Men seni görmäne geldim. Ikinji aýdym. Gözlerim senden doýmasyn. Gözüňde gaýgy bolmasyn. O üçünji aýdym. Ökünme gyz duşanyňa. Bu dört. Ýöne saz kimiňki şo Aramyzda sazyny. menzil galdy, aýlar geçip ýyllar Eý, doldy. aýtjy görýäňmi? Ezizim saňa näme boldy? Gelmeýäň meni soraglap Ene. bolmaly ol aýdym. Men seni görmäne geldim diýer-ow. Beh. Ol bire soraglap ýörün diýer, olam görmäne geldim diýer. Sorap tapandyr soň görmäne gelendir. Tapan bolsa ýaşabersin onda. Indi halypa bir sowal mümkin bolsa özüňiz şinýaly çykmadyk aýdymyňyz barmy maňa niýetlän. Saňa niýetlän. Menem bir galk edeýin-de. Gündüz-ä eltip birini häzir. Düzetip bersene. Do konca жизни ýazýan. Köne meňzeşip baryp ýüzlenýän saňa Ot içinde kül edip köýdürme ömrüň Wah! Tümlükden ýadadam çykanaý daňa. Waý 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 bu howany. Eeeeý! Nowata diýilýär, nowata. Eý. Baý, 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 baý. Şuň ýaly howada 10 ýyl ömür sürmek 100 ýyl ömür sürmek. Aý! Wah, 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 wah. Gudratyňa döneýin Allajan. Adamlar birinji gezek nowata toýa gelip gördüm ha. Bir gelip ýöne toýuň şey daşyna durup howasyna durup görüň şu wagt tomus tomusyň şu wagt birinji güni ýöne bu howany görýäň ha. Allajan gudratyňa döneýin ne. Türkmene bereket beripdir Allajan. Eý, bu howany gündiz gelýärkäňde bir owadan, bir owadan agşamda howasyny gör. Nowata birinji gezek toýa geldim. Söz ýok. Allajan uzagyndan bersin bu howany. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Essalawmaleýkim eziz watandaşlar, bagtly döwrüň bagtyýar adamlary toýumyzyň hormatly myhmanlary. Hormatly. Birje gezek dillenseňe nädýär Eý birje gezek dillenseňe nädýär Gür baglarda biten wagty almalar. Ki, bir ýalymy sen? Hawa. Bir ýyl ýa iki ýyl diýip ala. Iki ýylda 25 sany klibim bar diýýär. Meni karantinde çykdym karantinde. Ýok karantin döwri başladym karantinde. Ýok, onunjy oktýabrda iki ýyl bolýar. Bäh! Ýaňy iki ýylmy? Iki ýylda 25 klip etdiňmi? 22 22-nji ýylda çykyp başladyň a? Ýok. 23. 23. 23 eýýäm. Aý şunda iki ýyl bolýar da ine wobşem. Şu oktýabryň Gowy rezultada bak. on bäşine birinji klipi goýduk-da Bego bilen. Meňki häzir nesip bolsa indiki ýyl awgustda 22 ýyl bolýar-da. Gowy pensiýaň nemesine barypdyr belki. Myrat molla sungatda gezip gören näçe ýyldyr öýdýäň? Şu ýyl 31 ýylda. Mikrofon alyp orta çykyp halky güýmäp ýörenler. Öz aýdyşyna görä, öz aýdyşyna görä dört ýaşynda türkde konsert berdim diýýärler. Dört ýa bäş ýaşynda türkde türke gidip konsert beripdir özi dört bäş ýaşynda. Döwletli ojakda toýlanýan dabaraly toý mynasybetli ýagşy bu gün haýsy toý hyzmat dabaraň hyzmatynda? Şa Melek göçme toý hyzmatlary bu gün siziň hyzmatyňyzda biz özüniň aýratyn bir üýtgeşik gözelligi bilen, üýtgeşik hyzmaty bilen hakykatdan hem tapawutlanyp bilýärler-de. Bu gün Şa Melek toý hyzmatlaryna hawa, şu döreden gözellikleri üçin ullakan sag bolsun aýdýas. Indi Şa Melegiň toý mekanynyňam, göçme hyzmatlarynyňam beýleki toý mekanlar bilen. göçme hyzmatlaryndan tapawudy nämede? Şamelek toý çadyrlary däl-de, Şamelek pawilýonniki diýýär-dä. Ondan hakykatdan hem gireňde eýýäm bir näme diýeýin, hup jennete düşen ýaly diýilýär-ä. Aý, nätdiň-aý? Ana, şu pursatdan peýdalanyp, şeýle derejeli dabaranyň wideo, foto ýazgysyny biziň studiýamyza ynanandyklary üçin, dabaranyň alyp baryjysy hökmünde-de bizi goýandyklary üçin toý eýelerine biz, nesip bolsa, yhlasymyzy, ýüregimizi goýarys. Bir söz bilen aýdaňda, ynam sizden, netije bizden. Ana şol şygar bilen hem eziz myhmanlar bu gün dabaramyzyň her bir owadan pursatlaryny Ýagşy Goşgunowyň ýolbaşçylygyndaky meşhur Ýagşy Show Production-yň oglanlary dabaramyzy ýadygärlik ýazga galdyrar. Toýuň pursatlaryny göni ýaýlymda ýetirýäris Elbetde, göni ýaýlymda, nesip bolsa. Näçe nokatdan? 14. 14 nokatdan, altysy görünýär, sekizisi skrit nokatlardan. Başla doglan pursadyňdan Erkek bolup ýaşamaga Gaýrat insin gursagyňdan Erkek bolup ýaşamaga Ençe başlardan geçendir Dost diýeniň gan içendir Dilegdeş kakaň ejeňdir Erkek bolup ýaşamaga Ýoldan urmasyn hyýalyň Arsyz çykmasyn aýanyň Päsgel bermesin aýalyň erkek bolup ýaşamaga, Kuwwat gideninde dyzdan, Egniň daşlanmasyn yzdan, Şek ýetmesin ogul-gyzdan, Erkek bolup ýaşamaga. Dertdir, ile dertsiz ýatan, Mertdir, ile yhlas gatan, Ynha Diýar, ynha Watan, Erkek bolup ýaşamaga diýýär. Şonuň üçin mähriban jigimizem ýaşajak ömrüni erkek bolup, kişi bolup ýaşamagyny şu türkmen ýigidine, türkmen erkegine mahsus ähli gowy gylyk-häsiýetleň, Ybraýym jan, seň mähriban ogluňda jemlenmegini tüýs ýürekden arzuw edýäs. Belki garyp göwnüm ýanar öýtmedim. Belki garyp göwnüm ýanar öýtmedim. Söýýäniň bardygyn sen näme aýtmadyň. Uzak gije. Hytaýdan giden ýük geldi adamlar Akgaýa. Giden ýük geldi. Akgaýa diýmek, ussanyň kiçjikje boltundan başlap, ussanyň maşynyna çenli bar diýmek. Akgaýa diýmek, sowadyjydan doňduryjyda, doňduryjydan hem ýyladyja çenli bar diýmek. Akgaýa diýmek, santehnikadan başlap, santehnika çenli bar diýmek. Türkmen mebelinden başlap, italýan mebeline çenli bar diýmek. Akgaýa diýmek, çyranyň, lýustranyň dükany. Akgaýa diýmek, hemme harytlaryň bir ýerde gowuşmak diýmek, Akgaýa diýmek, bahada oňuşmak diýmek, Akgaýa diýmek, 36 aý garaşmak diýmek, Akgaýa diýmek, amatly diýmek, her bir müşderisi Olardan bagtly. Ak gaýa diýmek, görnüşleri uly diýmek.